Köpetağın iteginnäki azayıp günjöklüň birine yerleşýän täze şäher bayramçylyk libatyna betlendi. Şoň bilen baglykda ir täher bilen bagdalga berilen dabara Berdimuhammed Anaýew adyndaky Arkadaş şäher muallimçilik orta hünär okuw mekdebine başlandy. Bu ýerde bagtyar ýaşlar türkmen halkynyň taryhyna öçmejek ýyz goýan muallim, idermen etker we ilhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygyna gülleselerini goýdular. Şäheriň umumy bilim berýän mekteplerine ýaýwanlandyrylan soňky jaň dabaralary mektep okuwçylarynyň we muallimlarynyň şahatlyklary, bilent ruhy betlenen aýdym taýlanyşyklary bilen utgaşyp, uçurum bolýan ýaşlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak pursatlary emele getirdi. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilleriň himme taraplaryň bilim terbiyeli bolmagy, sağlaşykly ötüşi bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň himiçilik üns merkezinde saklanýar. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň hünäriyeti, watansöýji, maksady okunly we zähmetseýär ýaşlar bolup ýetişmekleri uğruna edilýän tagallar özüniň oňy netijesini berýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň parazatly ýollaşylygyna üstünlikli amal aşyrmak bilen ýaş nesiller aýratyn alada bilen gurşaldy. Çağılan himme taraplaryň bilimli, olaň dünýä ilmine çuňur aralaşmak we häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny netijeli özleşdirmekleri, Arkadagly Gahrman serdarymyzyň alyp barýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Döwletli döwrana ynamly gadam goýan Arkadaş şäheriniň bilim idaralaryna soňky jaň dabaralary aýratyn joşgyn bilen bellendi. Okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli ýaýwanlandyrylan meden köpçülikliň şäherler täze şäheriň bagtyar halkynyň aýratyna ýaşlaryň ruhyny belende göterdi. Pähim paýgat ummany magtumuly Pragy ýylyna bu mekdepliň ilkinji uçurumlaryna zähmet we durmuş ýoluny ak pata berildi. Muň özi täze şäheriň umumy milli bayramçylyklary we şanly wakalara munasip goşandynyň nowatdaky beýanyna urly. Täze şäheriň ilkinji uçurumlary bilim beren muallimlaryna tüýsürekden sagwartyn aýdyp, türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagymyzyň berqarar eden döwrüniň bagtyar ýaşlary bolup, umumy ötüşe munasip goşun goşjokdyklaryny, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza, mehriban watanymyza wepaly ýaşlar bolup ýetişekdiklerini aýratyn buýdan sülen aktadylar. Bilinçi ýaly olar üçin mektep bilen hoşlaşmak durmuşyň ýakymly ýatlamalaryny, önüne jemleýän pursatlaryny urly. Häzirki döwürde ýurdumyzda himme taraplaryň bilim almak, göwün söýün hünärine eýe bolmak üçin ähli derur şertler döredilýär. Bu meseleleň döwletimiziň himiçilik üns merkezinde saklanmagy bolsa, ýaşlary hasy bilent ýeňişleri ruhlandyrýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwrüne türkmen ýylyna giňden dawralandyrylýan toýlar ulaşýar. Muň özi häzirki döwürde bagtyar halkymyzyň Gahrman Arkadagymyzyň berqarar eden we hormatly prezidentimiziň üstünlikli dowam etýän eşretli durmuşynyň hüzürini görüp ýaşaýan halkymyzy beýik maksatlary ruhlandyrýar. Arkadaş şäherine ýaýwanlandyrylan soňky jaň dabaralary täze şäheriň meden şäherler geçirmek üçin niýetlenen kunjöwi bolan Arkadag binatynyň öňündäki meýdançada giň orun berilen aýdym taýlanyşyklary bilen dowam etdi. Bu ýerde geçirilen dabarada ilki bilen hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň orta mekdepleriniň uçurumlaryna we muallimlaryna we ähli bilimi işgärlerini iýeren gutlagy okuldy. Arkadagly Gahrman serdarymyzyň gutlagyna bu aýramyň garaşdyr. Himiçilik bitarap Türkmenistanyň taryhyna altyn harplar bilen ýazylan Pähim paýgat ummany magtumuly Pragy ýylynyň milli we halkara ähmiýetli şanly wakalary, Aşgabat şäheriniň güni bilen utgaşyp gelmegi, mehriban uçurumlarymyza täze mendellere, bilent maksatlary ruhlandyrýar. Aşgabat we Arkadag şäherlerine, vilayet merkezlerine, ähli şäherdir owalarda soňky jaň dabaratna bagyşlanan aýdym taýly şowkunly meden köpçülikliň şäherler geçirilýär diýilip, hormatly prezidentimiziň gutlagyna bellenýär. Medeniyet we sunudy satlary öýleriniň bilent ruhy betlenen aýdymlary, joşgyny tanıtlary we ýakymly owadlary bilen ýurdumyzyň okunly ötüşini, halkymyzyň bagtyar durmuşyny we ýurdumyzda giňerim bilen bellenýän şanly teneleri wasp etdiler. Bayramçylyk konserdi Arkadag şäheriniň Amangul Mamedow adyndaky döwlet drama teatrnyň artistlarynyň taýýarlan Arkadag şäheriniň bagtly ýaşlar adly edebi saatly aýdym taýlanyşyklary bilen başlandy. Çykyş eden zehinli artistlaryň bilelikdäki zanlandyran keşipleri, bagtyarlyk we bilent ruhy bilen ýurdu hökmüne iqrar edilen Türkmenistanyň Arkadag şäheriniň ýaşlaryny beýik ýeňişleri ruhlandyrýan çağırışlara baý boldy. Ýaşlar aýdym saatlaň, joşgyny çykyşlaryň üstü bilen mehriban watanymyzyň okunly ötüşine munasip goşant goşmak,
halkymyzyň bagtyar durmuşyny pugtalandyrmak, okamak, öwrenmek we öňerjilikli zähmet çekmek uğruna döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýurdumyzda bolýan beýik işlere goşantlaryny goşakdyklaryny beýan etdiler. Aýdym tanışkyslar arkadan şäherni dünýä derejetindäki ötüşleri betleýän hemde ötüp gelýän ýaş netli kämil ilim bilim, döwrap terbiýe bermek baradaky aladanyň senatyny örli. Muň ödi ýurdumyzda ötüp gelýän ýaş netiliň döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryna işe gatnaşmaklary uğruna edilýän tagalla hoşallyk bolup ýaňlandy. Aýdym tanışkyslar dabara gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsirler gallardy. Tomoşaşylaryň şowkunly el çarpışmalary sunuw dostatlarynyň dörejiligine berilýän ýokary bakadyr. Äderki döwürde türkmen toýlarynyň baş bedegine öwürlen kuşdepde Aýdym Talytan bayramçylyk konsertiniň derejetini belende öterdi. Arkadaş şäheriniň ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň talipleriniň düdülen dörejilik toparlarynyň çykyşlary şanly senanyň hormatyna gurulýan konsertiň şowkuny artdyrdy we ol tomoşaçylara şatlyk paýlady. Muň özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleň meden maksatnamatynyň taýýarlanmagyna toplumlaryň esasy çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urly. Arkadagyly gahrman Serdary Şöhrat adly joşgunly Aýdym bu ýerde ýaýwanlandyrylan bayramçylyk konsertiniň jemlenmesine urly. Onu çykyş edenler şuňur many mazmuny eýe bolan Aýdym bilen bagtyar durmuşy peşkeş eden hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman Serdarymyza we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza şuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Aýdyma kim bilen goşulmagy mehriban watanmyza bolan ähli halk söýgüsiniň aýdyň nyşanyny urly. Şöhrat,